Hökümet paýta planyny artdyrjakdygyny aýdýar. Hukuk toporlary mezburi paýta önümçiligini ünsü çekýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 1 fevralda geçiren hökümet maslahatyna üstümizdäki ýyl paýta plan borçnamasynyň 1 milyon 250 000 tonna çenli çykaryljakdygyny aýtdy. Bu ýyl Türkmenistana 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak planlaşdyrylýar. Yerli finçiler Türkmenistany Sowet döwründen gelýän paýtaçylyk praktikasynyň saklanyp galmagyny, şol suwlaryň toplanmagy bilen döreýän ekologiýa problemalaryny başgaldyrylmalygyny çynlygy alada bildirýärler. Olaryň pikiriçe paýtaçylygyň ozalky negativ netijeleri şol sanly geçen ýyl Türkmenistanda ýüze çykan ekologiýa hadisalary oýlanmagy ýeterlik esas berýär. Bu aralykda 31 ýanwarda düýbi Washingtonda ýerleşýän International Labor Rights Forum guramasy Thomson Reuters Foundation'yň saýtyna çap eden habaryny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Amazon we eBay sewda maksatly saýtlarynyň hemde Walmart sewda kompaniýasynyň türkmen paýtasyndan öndürilýän harytlary satýanlygyny habar berdi. Maglumatda Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugynyň türkmen paýtasynyň we ondan öndürilen ähli harytlaryň Birleşen Ştatlaryň çägine getirilmeginiň 2018-nji ýylyň may aýyndan başlap gadagan edilendigine ünsü çekilýär. Makalada aýdylmagyna görä düýbi Virginiýada ýerleşýän Goza Towels adly bir firma 100% türkmen paýtasynyň önümlerini Birleşen Ştatlara getirip Amazon, Walmart we eBay'de satýar. Makalanyň awtorlary ýagdaýy içgin öwrenmek üçin Goza Towels bilen habarlaşýar. Firmanyň wekilleri satyp çykarylýan önümleriň Birleşen Ştatlarda türkmen paýtasyna girdilen gadagançylykdan has ozal ýurda import edilendigini aýdýar. Beýleki tarapdan makalada aýdylmagyna görä International Labor Rights Forumyň wekilleriniň soragy boýunça Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugy gadagançylyk bilen bagly kanun bozmalara ýol berilip berilmändigini derňemegi wada berdi. Prezident Berdimuhammedow üýtgüdürip gurulan oba hojalyk we daşky gurşuwyň goragy ministrligine 1 fevralda täze ýol başy berledi. Emma mezlisi ekologlaryň Türkmenistany paýtaçylyk zeýtulary we ekologiýa hakynda bildirýän aladalaryny agdamady. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatynyň habarçysy şol suwlaryň bir ýerde toplanmagy bilen bagly yerli mediada döwlet propagandasynyň ýöredilýändigini habar berdi. Balkan welaýatynyň Balkan gazeti 29-njy ýanwardaky sanyny Eşret Köli ady bilen makala çap etdi. Häzir Garaşor çökötligine ýygnanan suw muktary 580 milyon kub metre ýetdi diýip makalada aýdylýar. Yerli finçiler ozal paýtaçylygyň soňra şor tuwlary deýkeşleri toplap uzak aralygy aktyryp bir ýerde toplajak bolmagyň, emeli köl gurmagyň milliardlarça dollar çykdyjydan başga daşky gurşawa adamlaryň saglygyna da uly howp salýanyny öňe sürýärler. Emma muňa garamazdan Türkmenistan bu ýyl hem geçen ýyldaky ýaly 1 milyon 50 000 tonna paýta öndürmegi planlaşdyrýar. Bu paýta hasylyny almak üçin 545 000 hektar ýeriň bölünip berilendigi aýdylýar. Geçen ýyl Türkmenistanda gurukçuluk we suw desgalaryny ýeterlik ide edilmedigi sebäpli paýta we beýleki ekinleriň hasyly gowy bolmady. Bu ýagda ýurtda un, çörek, ösümlik ýagy, ýumurtga ýaly önümleriň nowatlarynyň döremegini alyp geldi. 1 fevralda geçirilen hökümet maslahatyna paýtaçylyk praktikasy we onuň getiren agyr netijeleri hakynda açyk gurrun edilmedi. Yerli finçileriň aýtmagyna görä ýerleriň şorladyrmagy, barhaçylşyrmlaşýan ekologiýa problemalary hemde nädogry paýtaçylyk praktikasy oňoýsuz netijelere getirýär. Bu pikir paýtaçylykda çağa zähmetiniň we mezburi zähmetiň ulanylmagyna garşy kampaniýa alyp barýan aktivistler hem goldaýar. Olar türkmen hökümetiniň paýta hasylyny toplamak üçin mezburi zähmetden peýdalanýanyny aýdyp, okuwçylary bilim almagy, muallimlere we lukmanlara öz işleri bilen meşgullanmagy mümkinçilik berilmegine çagyrýarlar.